Mirasy gorap saklamak boýunça 2 günlük milli maslahatdan soň maddi däl mirasy degişli 120-den urak brendler heplerinin yekşelmegine Hytaýyň günorta gulmatlarynda ýerleşýän Yunnan welaýatynyň Dal şäherine açylan makabatlandyryş hepdilerine gatnaşmaga geldiler. Şeýle-hem bu çäranyň çäklerine däp bolan sunup satdygyny häzirki zaman durmuş estetik we dizayn ýörelgeleri bilen utgaşdyrýan seri geçirilýär. Onuň maksady maddi däl mirasy günlük durmuşy hemde hakyky sarp ediş uğurlaryny onlaşdyrmakdan ibaretdir. Häzirki wagtda şeýle önümlerini esas sarp edijler ýaşlar bolýar. Sebäbi sanly özgörtmelerini teýleşmegi bilen olaryň isleglerine laýyk gelýän täze sarf ediş mümkinçilikleri peýda bolýar. Doýun adly jemgyýetçilik habar beriş platformasyndan alynan maglumatlary görä geçen ýylyň dowamyny ulanjylar milli derejedäki maddi däl miras bilen bagly 200 milyondan gorak video habarlar döretdiler. 2025-nji ýylyň ikinji ýarymynda döwlet şäherlerde gurnulan makabat çärelerini netijesinde degişli hyzmatlaryň dolanşygy 19,1 milliard yuana 2,69 milliard Amerikan dollaryny ýetdi. Geçen ýyl biziň platformamyzda maddi däl mirasy degişli önümden satuw 6,5 milliard yuandan geçipdi. Lisin benewşi toýuny keçin kümüş gap gaçlary we oýup ýatylan küçüýän agaç şekiller ýaly ýokarky ýyly önümler köp adamlar öz maşgalalar üçin satyn aldylar diýip Doyins Heritage Project statlamalarynyň ýol başçysy He Huey düşünýär. Dali şäherine gurnulan sanly serwisi miras bilen bagly amallaryny has oňa düşünmäge kömek eden mümkinçilikler köpürleýär. 2011-nji ýylda maddi däl miras hakynda kanun güýje girenden bäri Hytaý döwleti bu urda ol ötüşler gazandy hemde häzirki wagtda tutuş ýurt boýunça 770 000 miras ýadgarlyklar bardyr.